Sevuştanam, uruştanam öz deňini tap, deňin bilen uruş. Döwrana şu geçenki videolarymyzda kommentarylar gelipdir, negatif kommentarylar var, ýaňsylamalar var. Şolar barada näme diýär? Bize berilen termiye sevuştanam, uruştanam öz deňini tap, deňin bilen uruş. Pesler bilen. Bize kiçilikden öňredilen hatta bize prinsip bolup bardy oğlum. Şoň üçin prinsipimize göre öz deňimizden diýenlerini geçip gidibereli. Indi Döwrana şu köp studiýalaryň arasynda baha döwüşlik başlapdyr. Şo barada näme diýär? Baha döwünçük diýip bolmaz. Esnese 50 teňeden etsin. Oňa sen 50 teňeden edýän bahaň gandyr diýip bolmaz. Bärde görýärmi her kim öz zähmedini, işiniň hiline göre baha kesýär. İşiniň hiline goňuny etýänler mysal üçin 50 miňim diýär. Diýenler. Onu 50 teňe diýenler onuň homurdan düşnüp günnämi? Baha döwýärmi, özüne öýärmi? Bir özüm mysal aýdynla. Men bir üýt goşup bir toý edesim geldi. Dünýäň çykdaýjysyny edýän. Aýdymçy, tamada, restoran, göçme restoranlar, afarmyny biri hemme adny dünýäň çykdaýjysyny edýän. Kamera gelip gadarym odyn ekonom edýän. Arzan tutýan. Toýumyň videosyny göremdi. Eden çykdaýjyma ökünýän. Men şunça çykdaýjy etdim ýöne diýişim ýaly toý etmänlerini diýip. İşine ökdüden kameraçynara düşürdüňde şeýde bolýar. Emma men şonu iş bilen öňe çykýan ökdü topornor tutup admyran monsam toýdan soň göremdi men göňüm hoşad boldy. Näýdi üýt goşup toý edesim geldi, etdim Hudaýa şükür, arzuwma da ýetdim diýip. Görýärmi şaýda ökdü kameraçy bolsa hemme zadyň ökdü adyp, ökdü görkö diye beren punuňy ýadyňa da salaň ok, gynanaň ogam. Ne kameraça, ne beýdeki zatlara ýüregimdäki arzuwma ýetdim diýen. A kameraçyň ökdüden bolsa, hemme zada beren punuňa gynanýan. Diňe kameraça den hemme bedegi aýdymçy tamada görýän bir şaýda ökdüden kameraçy hemmesinin azabyny ýere dokudy diýe. Bir köpük edebi diýe. Köp kişi diýer, bir gedek gör diýe soň taşlanýar diýe. Ýok. On dogry bir gedek gör taşlanýar, o muzradan o. Ýygnap goýdy diýe. Ýöne üstünden gün, ay, ýyl geçdigiçe kymmat artýar şu diýen. Näçe üstünden ýyl geçdigiçe kymmat artýar. Soň görüňdi, göňüň hoşan boldy, men şunu real toý etdim diýip. Şo ökde kameraçy düşürmedik boldy, onu hakykatdan hem soň görüyorsuňam geden ok sebäbi, men giden çykdaýjy etdim, diýişim ýaly toý edip bilmedim diýen pikirde gadyýa toý eden adam, kameraçy sebäp şoňdy. Kamera prakada berýänler barady. Kamera, fotoaparat. Ona prakadansın. Nereden adamda näme? Esasy işini görkezdi diými? Goň edip müşterini arza edip diými? Bonu prakatdan adamda näme? Şu biren tek ýurtnurdy. Ne orsiýetde da studionor prakatdan kinoda düşürip ýör, toýam alyp ýör. O prakat hiç edilmeden prakat şu prakady berýän oglanyň ömrü zok bolsun. Şu prakatlar bolmadyk boldy, ýurdumyzda şu wagt toýlara kameraçylar ýetmeýär. Şu prakatlar wakady. Dony getirilip bilmejek bolýan günler bolýar da tähetli günler. Arada bir dostum toýuna tutup durdanym olam atlan rowa turmaýyn ol studiýaň adyny Ejef Kakız nägile bolupdyr. Sebäp näme diýip soradym bolyn, toýda özümiz az, toýa gelen gyzlar, gelinleri kän alınıpdyr, ýöne özümiz az diýip nägile bolupdyr diýär. Şo barada näme diýär?
toyun içindäki bodyanlardan hemmesi video düşdün deyip 4-5 kamera tutýanlar. Şon 4-5 kameranın içinde bir topor başı bolmanda. Şon hersini eýdek deyip, ýani toy başlamaka beýnesine guýmady. Başga da üçün bir kamera hökman goýaýmady. 4-5 kamera tutýan adam, şu toyu gelen 700-500 adam bunda hemmesinden görkezmedi deyip tutýar. Kamera için boynuna şon hemmekçiğin den almadı. Nemeraktan detse ya gençlik deyip onu hoğunap görmediler. Yaşı, garı, orta yaşı hemmesin den almadı. Yani şonu bize bir açık tecrübemiz var eken deyip bilirsin. Bu at yani bilemem şeyini görün de tuğunumu hemmesi öktü bunu. Hemmesi yılnız. Edil tengelik nerdir onu? Yasamalıktan yasamalar çıkar. Dedi yazılmana gelen enataların biri geliye, çağatını yazdırıp dururka, bana seyredip, gözünü kapıp, siz betti geçti milite tavşaryanı değil mi diye. Men munyalak söylemden karşısında ne emeseceğimi bilemok. Allah dediğiniz aldım şu tadı, bırak yalan söylemeler. Çağa men munyalak görmeler. Gözünü ötürün men diysem, karakolluk milite tavşaryat diysem. Çağın tibatında karakolluk var, yok man o karakolluk ediye. Yok man karakolluk ediye. Karakolluk ettiğime yanıma getirdiler. Benim o milite tavşırmasam, bu çağa näme pikir eder? Bu mollum allayan eken. Onu men näme diýen şolar ýarak diýilen ýagdaýynda ýatama bolmajak bolup, milite tavşyrmaz sol ýöne men gyýkyryň beşlersiň ýaly sözler bilen ýumorlayan, pedagog hökmünde öz halyan zadym işarlama daýdanna ne ýalandan ýylgyryň, ne ýalandan gülüň, ýalandan gaharlanjagam bolmaň. Gerek däl. Hakykatdanam gaharlanýan bolsa gaharlanyň, hakykatdanam güleşiň diýilen bolsa gülüň, hakykatdanam aglasyň diýilen bolsa aglaň, özüňi saklamaň. Yasamalyk erbetsat. Öýde çağa karakollugy diýe, ejede çağatny diýe. Seret kakyn gelse, ettirişme seret kakyn aýtjak diýe. Kakatan öýe gelýär bolyn, ejede kakyn aýdýar, çağlara käýýap beräý diýe. Şo taýda adamsy akylly hereket etmeýän, ýalandan käýese, şonuň terbiýe üçin manysy ýok. Çünkü çağa duýýar, sen ýalandan käýýärmi, çyndan käýýärmi? Eje özüniň güýçsüzligini boýuna alýadany, çağlar kakatyny tawşyrýar. Kaka cezalandyrýar. Hiç şunu ýatdan çykarmalıyın. Cezalandırmak diýilen zat gysga möhletde peýda edýär. Uzak möhletde peýdasy ýok. Käýemel dälmi çağa, isa diýmelden oňa da geljek. Siz ene tökmünde ýanky bolan wakany ilk analiz etmeli, dinlemeli, çağanyň dinleýejetinden dinlebeýleki doganjyklary magalaram dinle. Ondan soň çiňden käýemek gelýän bolsa käýýän. Ýöne çağanyň göwnüne degip durmuşyndan çykmazak şekilde, ýadyna çykmazak şekilde käýýänmiň de aramlı şekilde käýemeli. Ýok käýemek gelmeýän bolsa onda sögüdün başga eden bolýan. Näme size şeýle bolar düşünýäryn? Kan çağı şeýdi, eline soğuk var, tenişjek, menişjek. Ahry ýank soğuk dökýärler. Hala dökýär. Eje ýygyry oraya. Men size aýtmadym mı döküljegini? Käýýä belki bir kan şarpyk goýýar da çağlar boldy. Halyn kirleden soğuk, çağın edebinden terbiýetinden möhümden. Näme edip bilýär? Masala ýanna. Aý töweleme. Ahry bolsa işa boldy, malades. Indi näme edýäs? Indi bileje ýuýas. Borup biler misal üçin. Gelin bar eline tuval enem neme getir, ene brat getir. Ýuwulyň o soğum satynanlar magazyndan ýa ene bir satynanlar. Bolly indi satyn alýan çağım soğuk içen zok bugün ýani ýerine gadalyp beremok. Çağı şotadan tapa almaly. Gyýrylsa, on gysga möhlet täsiri bolýar. Ejesine tarap ýa kakany tarap bugün döwle we onu ýadyndan çykaranok. Enne beýditen käýemeli dälmi? Käýemeli. Diňe ýerine we diňe terbiýe ähňini käýemeli. Gowuryan köýnüňizi maşgalaňyz tüwede oturýar, ýakdy diýip gözüňize getirin. Ýakdy. Birinji variantda şeýle gyýgyrýaňyz ýerle. Näýle adam o sen? Köýnüňi tüklap bilen okmy? Onu men saňa öwretmelmi? Näçinji köýnüňi bu ýakan? Ýaly sözler aýtsaň, o geliniň indikede köýnüňi dogry tüklemegine ýa-da size bolan söýgüsü üçin peýdasy ýok. Hiç şeýle. Dilini diýişläp, aý senden möhüm däl, bolýa. Indikilenge sere tap bolay diýseň, ananyň o size bolan hormaty, maşgalaňyzyň size bolan hormaty o esse artar. Çağda şoň ýalak. Eger siz ýalandan käýýän bolsaňyz, ýalandan gülen bolsaňyz, ýalandan ýylgyran bolsaňyz, çağa onu duýýar we çağda şu ýasamalygy öwrenýär. Olam bir ýalandan gülüp ýalandan aglap başlaýar. Duýuňyzda bäs gelip bilmeýän agzyňyzdan çykýan sözler ýa-da gözüňizden çykýan ışık ýa-da ýüzüňizde belli bolan mimika hökman ýagdaýda çynlak bolmaly. Şunu diýmellerler size tereden biri gaharlanan bolýar, ýylgyran syran boldy, aglan syran boldy.
Bu size gönümmel yalançı dünyalık bolap bolar. Näme peýdasy var işlerden. Çağalar menden misal üçün 100 manat soruyor. Men soruya näme gerek kıydım ya da oğlum ay şunu aljak bolýan. Menim soruýan näme şunu aljak bolýan ony. Klas açsam alýa, menim alaýyn. Klas açsam alýa, olar ediýe, goňşolam ediýe, tanıştynyş ediýe, moda boldy. Menim şoň üçin etjek bolýan diýmek, ol biraz ýasamalyk bolýar. İçinden gelýän bolsa, hakykatdan gerek bolsa, diňe bir gezek ilgeýe, il şey diýip etjek bolmagyň hiç manyşy ýok. Durmuşymyzda ulanmaýan zatlary men saklamak berip goýýan. Maňa näme gerek ulanmajak bolsa, durmuşyňda geýjekmiş ony, onu al. Durmuşyňda ulanjakmış enjamy, onu al. Özüňiz bolmaly. Lişni, öz karakteriň bolmaly. Şu eşigi halan bolsaň al. İl alýa diýip alma. Başgalar ýatama bolaýan ýagdaýynda da biz pedagoglar ýatama bolmalylar. Bize gelişen hereketler, biz çağalar bizi görende nusgalmaly. Bizi görende özlerine belki bir karakter edinmeli. Bizim ýatama dälligimizi görmeli. Bizim ýatama dälligimizi görse, o çağalarym şoň göre hereket eder. Belki öýünde 70%, 60% ýene tatlyny görýär, 40% çağalar bizi görýär. Şoň üçin biz çağalaryň ikinji ýene tat bolanmyş üçin ýatamalyk bizde asla ve asla bolmaly karakter däldir.